نسى تنسى من خسا ونما وضاو يا دم دسا غينا ماني سينا ماني يا نوينا وما ماني يروم دا عجيرنا علي منا صايدرمدك سنة علي منا يتلمدك في اللي جينا قراشلام Yine göktü el koşur doğullu Ağlaşıp kalır geçti üstüne Yine başım aşağı geldi Çıkıl ben yatlamanın aslında bir sar bir ağ Ödüm uçur yaşın yolu ise Rıftın sen bizim onu geçer Şol dilberin toylu bak yalı ise Yalıyse
Çıpar yar arkadaşları yalır. Yine bakar peleyer çağbasın. Hay sıyana alıp gitti akanlar. Kanatını aldın ağmazan. Bir yaşıl, bir sar, bir ağ. Ölüm koşar yaşamın yolu ise. Gördün sen biz onu küçük. Şol derin toylu bat yalıysa. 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 Bilmer bugün uçal sepen başıma. Ak kanların ak gelendi kaşı. Yanıp köyden kursuğuma düşme. Beni köde sevgi köde düştü mü? Yaşıl bir sar bir ağ. Elim koşur yaşamın yolu ise. Rıptın sen bizim onu iki çöp. Şol dilberin toylu bat yolu ise. Yolu ise. Yalıysa, yalıysa. Şol dilberin toylu batı yalıysa. Seni söylerim ovudun dilber. Ödülsen elem gülgün şosanna. Ölsem de menden yüzüret dilber. Öngil oyman mahmal sesinde. Yalgarsan bu dünya sazlar kara göz. Var gülsün bu dünya yazar kara göz. Ah yar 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 hey. Senin neşizizin ağzın kara göz. Azaplar doymuyor gülüsün. Bilmen yarım ağırdır halim. Kamıyınır bu könglim keştar ıkbalım. Maksadım adam arzu hayalim. Eremin hakaşık yalvarmasanlar. Yolum daş bollu lelem. Rakibim hoş bollu lele. Ah yar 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 hey. Sana yakın olum taş bollu lelem. Temizsin gürk bilen susana sen.
yap uymo yok be bulisi. Teyitler yerine yetiripler. Owadan aydymlaryňyz üçin hoş alamady bilýär. Sağ ol. Ýani Türkmenistanyň hormatly İlyas Atagelli Garyagdyň yerine ýetirýän älam oşor diýen ajaýyp aydymly Ahmet ýetirip arasynda käbir sesiňde Atagellaga meňdetmeleňe barekden yerine düşen aydymlar sesiňe gelişýär diýip pikir edýär. Ýani durdy Türkmenistanyň artisti Halipa Nuriyat Tokayewiň ýar diýen owadan aydymly yerine ýetirdi. Ne gepleşigimizde çok ötüşler kaldı devam edelim. Ne ayıl fikir ediyorlar? Ne ayıl dinanları en bağlı dinanlar diye pasap ediyorlar durdu. Çin yürekten söyleyen dinanı en bağlı dinanı patayın. Inni ecesi ya kakası ya bir öz hoşarları çağalarından dinanın söylemeği bir adet yağday. Yönü öz yigidi yan yoluş tarafın dinanın durmuşum ödüm oğudan bağlı olayam kadi pasap ediyen. Düşünüklü. Ahmet Yılgıryan olun denine başka cevap var ödüyen. Öz durmuşunu, yan yollaşının durmuşunu yağtal denani, bağın enesini öz ecesi yar, söyüp ve söydürüp bilen denani, bağıtta denani paraya. Bağıt hiç birimizden daşlaşmasın. Ocaklarımızı, denanlarımız, ecelerimiz hemişe bedat dursunlar, özlerinin yılı mehirlerle şoyup dursunlar. Ne gitmişimizi sizin yerine yatırım. Yeni oraydım bilen devam edelim. Sonunda ne köyünüzler sahifamızda kerim halinde fevallar var. Şol sonra size yetirmekçi. Mehrbanileşler, hormatly müşahitler dinler, deyin canım, lezzet alın. Utanjura durma geleyama şulaydı mıydı zimleramadına geceler günlerine düşen yadıma yadıma nerede durmayı sana bak özgü bilen durma sana gelişmedi yanaşma sana yaraşma sana yaraşma sana yaraşma nerede durma sana yaraşma bilen durma sana gelişme yanaşma sana yaraşma sana yaraşma sana yaraşma. Yılvarıp gelindi mingde gülü Ümit bolmacak yani sen bana En son sözüm aydan Men sana Nerede dep durmalı sana yaraşmaz Özgü bilin durma sana gelişmedi yanaşma Yaraşma sana yaraşma sana yaraşma Nerede dep durmalı sana yaraşma bilin durma sana gelişmedi yanaşma sana yaraşma sana yaraşma sana yaraşma. Gözüm düştü dünya gıydın özüne Anarıp söyleyen sözüne Aşık oğlun ayda Sen özüme Nerede dep durmalı sana yaraşma Özgü bilin durma sana gelişmedi yanaşma Sana yaraşma sana yaraşma sana
Seni bakan ben de diyemedim. Aşk odunu yakan kıynar duşları uzadını. Altı yarım alıp elin mail etti ödünü. Kaş güllerim ötüp gitti duştan bakar yadını. Ötüp gitti kaş güllerim ötüp gitti duştan bakar yadını. Kayırlarım neydi sevim omadı. Yürekler eder kayırlarım neydi. Kayırlarım neydi. Kalbasının ovalarım ışlatam yarını. Ter gülürdün çemin boğup barsam yarını. Ay görkünü gödem düşüp koşulsam ovaya. Olsa terbe güller merin sevgi sadıma. Şayet olsa terbe güller, şayet olsa terbe güller merin sevgi sadıma. Kayılarım neydi sevim omadı. Merhaba ilaşlar, hormatly mujuşlar, owalar falaşan ahli yetişimizde, köller atlı sahifamızı Ahmet Atajanow şeýlede durdy bilen bilelikde. Dowam edýär, ýigitler izarlaýansyňyz, görýänsiňiz diýip pikir edýär, ýöne onu da bir ýatdaş geçelim. Köller atlı sahifamızda, ýa-da gadymy ata-babalarymyzda, gadymy türkmen sözleriniň many çuň düşünmek maksady bilen, ýa ýerine ýetirýän türkmen halk aýdymlarymyzda, nusrawy sözlerini dören aýdymlarda gadymy türkmen sözlerine gabat gelmek bolýar. Ýani şol sözleriň manysyna özümiziň şuhratda bile tomaşa edip oturan aýdymsa söýjülerimiziň çuň düşünmeklerini maksady bilen köne sözler sahifamyzda owalar sadaşyna atýatlyşymyzyň 4-nji mewsumyna girdik. Haman arkadamyzyň şagadam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Şeýk Kerim Halli Ferýty bide sowallaryny ýolladylar. Hödürlenje 4 san jogap bolar, ýöne şol 4 jogabyň içinde biri dogrudur. Köp bir jogap tapsaňyz bolar, ýa aýratynykda jogaplar her kim öz pikir bilen haýdy jogaby dogry diýip kabul etse jogap saýlap bilerler. Sorawam? Ýa düşdükle. Onda ilkinji sowala geçeli. Ilk sowalymyz şeýle. Biwatch sözi näme manyny aňladýar? Çaplar akyllar, ýaşuly, ugursyz biderek adam, ýa magtymul pra daşula goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Gümra bolup gitirdim, oturdum biwatchlar bilen ýa. Gepleşigimiň geçenki sanyny şu sowaly gepleşigimde gelen aýdymçylary da hödürläpdir. Biwatch sözüni köp aýdymlarda, goşgularda gabat gelmek bolýar. Näme pikir edýäňiz? Haýdy jogap saýlapmy? Biwatch dedi, näme manyny aňladýar? Ýene ýanky söz gaýtala. Gümra bolup ýol ýetirdim. Oturdum biwatch bilen. Akyllarlar, ýaşuly, ugursyz biderdim, ýaşyk. Ugur ýetip niýe var? Akyllarlar bilen, ýalvar bilen, ýaşyk bilen, ugursyz biderek adam. Ýol adam. Ýaşuly. Şeýle pikir edýär. Gümra bolup ýol ýetirdim. Şolara sataşyp ýolumy ýetirdim. Oturdum biwatchlar bilen. Ýaşyk diýýärler. Ýaşyda sataşdan ýolumy ýetiren soňçaýlar. Oturdum biwatchlar bilen ýaşyk. Uğursuz bir derek adam bilen ýalňyşyp bolýar bolýan. Şep ýaşyk saýlan. Ýaşyk ikän ýol bilen ok. Uğursuz bir derek adamam bilen okda. Yo ýalňyşdyryp bilýär. Ýaşyklyn ýoluny bilýänem bar. Onu haýtmaz. Haýdy jogap saýlan. Durdy. Ýa-da kahme saýlan. Ene pikiriň aýdy. Kirlenýän şu. Haýdyny has ýakyn görýän. Ýene 5 sekund wagtymy var pikirlenme Ahmet. Jogaplan. Gümra bolup ýol ýetirdim, oturdum biwatchlar bilen. Men düşünüşümçe goşgyň Indi sesram mı? Yok.
şolara sat yolum yitirdim, oturdum, şolara sataşıp uğurum yolum yitirdim diye mani çıkaryan meni. Bollanma var, menin uğursuz bir dere adam alayım. Durdu. Benim can yiyecek varlar. Şonu diyor. Ahmet'in Taylan jogaby ýalňyş şoldan hem benim ýalňyşdym. Yo, ben onda näler, şu hälemler. Şu uğursa diýder adam, şom kadiýa. Şol adamy ýolun ağırlar. Ağırlar. Wagtyny lider tarif etdirenler. Şo jogapda da galýasam, Mehribany ile hormatly tamaşaçylar, Ahmet bilen durdyň Taylan jogaplary bir. Dogry mı? Bereketler. Jogap dogry. Bu lider adam. Endik sowalymyz jilwetedi näme manyny anladýar. Jogaplar näçme alady, öýkökini hile. Mehmet Welke'nin ak meňli goşgutyny şeýle setire galmak mümkin. 100 000 jilwe bilen kılar sen mäkam diýär. 100 000 jilwe bilen kılar sen mäkam. 100 000 jilwe bilen kılar sen mäkam. Ne goşgy gyza başlanýar. Aýdar ak goşgutyny. Näet keresme alady, öýkökini hile. Hilem kadi otine. Mene hile. Jogap aýdyrdy. Hile? Mene hile. Hile. 100 jilwe bilen kılar sen mäkam diýen goşgudy gabat gelen jilwe sözi hile manyny anladýar diýen jogap aýlaýan. Seýlem. Jogap ýetgen nokta Öýkökine de var. Şoda. Yo öýkökini. Ne keresme. Hile diýerler. Hile dağılıyasın. Hile. Mehribany ile hormatly tamaşaçylar, Ahmet Atajanow durdy, Kerim Halifoň bolan sowalyna jilwe sözi. Näil düşünýär, näil many anladýar. Sowalmada hile diýip dogry jogap berip bilmediler. Olar ýa-da adap näet keresmi. Gynanmalar, indi jilwe sözüniň ma'lumatyny düşünüp. Jilwe sözi näme manyny anladýar eken? Näet keresmi. Endik sowalmada geçelim. Anjaýyn näme manyny anladýar. Owadan başarjang ökdi mehr madama. Nätäjinin mehr malanýar goşgutyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Anja görmedim ähdi wepany bir wesile ýagy bolanýar diýär. Ýagy bolan? Ýagy. Ha, ýagy bolan ýar, ha? Nalaya da şahy. Anjaýyn görmedim ähdi wepany bir wesile bilen ýagy bolanýar diýär. Şu anjaýyn sözi näme manyny? Madama. Durdy. Madam. Sonnaýa näçe başarjang ökdi ýa owadan Madama gün ähdi wepany. Anjaýyn ýa. Şu anjaýyn görmedim. Anjaýyn görmedim ähdi wepany. İkinci setire? Bir wesile bilen ýagy bolanýar. Sen mehr sayla? Yok, madama şol. Mehr bilen ýagy bolýar ýa madama. Madama. Şondan Sen sen sayla mehri. var ýa-ni şertdi. Şonu ama saylarlar. Madama. Ikiňde madama. Ene anileşler hormatly mujyslar ýöňünden sonra sowal ýetgizdiňizde tam jogaplaňydy. Yok. Ýok, şonda galýasam, ene Mehribany ileşler hormatly mujyslar Ahmet bilen durdy. Ilkinji sormada dogry jogap berdiler. Ikinji sowalmada ýalňyşdylar. Ene sowallarga ýalňyş jogaplaryny ene üçünji sowalda gaýtaladylar. Jogap näme dogry? Başar ýokdy diýen manyny anladýar. Diýany ýok, indik sowalmada ýeçeliňizler. Başar. Kuyon sözi näme manyny anladýar? Jogaplar aw, käk, namar, towşan. Kuyon diýip gadymda bir canlaryň atlandyryşı. Şu ýerde aw, käklik, namar, towşan. Ýeňillige deýin aw ile namardy aýraly. Käklik ýa towşanna. Goýberenne kuyon ýydan ýylaýan, ýa magrubyň gödele goşgutyny şeýterlere gabat gelmek bolýar. Kuyon sözi näme manyny anladýar? Aýda Canlar. canlar. Namarda ayırdı. Aýyrdy gowady ýeňillik. Bu edep bir ýalňyş. Käklik. Käklik. Sen? Kakır. Şonda galýatmy? Näçe towşan zaýlandy? Togşon dağdı, näme işledin? Tavşan. Ýa dağdy. Yo dağdı ya sana. Dağdy towşan ýok. Dağ towşan, çöl towşan ni beş tamam. Olama var ya. Käklik. Şu togşon. Käklik. Käklik. Dağda minýän. Indi de ýene bir ýerde okaýyn. Goýberenne kuyon ýydan ýylaýan, Dogry jogap. siz bilmeli. Bu şu ýerde herimi birda saylarlar. Owa doga bilen. Seni gaýsyn togşon kakır. Durdy towşan zaýlaýan ni daýan. Ýa käklik diýdim. Käklik diýip bolen. Indim togşon ýaly gorpdy. Tavşan ýaly. Barmanna ben tedi pikirňizden däňdirjek bolýandyr. Ýalňyş jogaby golaýla diýän.
Ayyarmışsam mene käkirik diýjek. Ola menem togşanly galayım. Tog. Haýtam bolsa birimi dur. Onda Mehranileşler 4-nji sualmyzdaky joglar üýtgedi. Ahmet Togşan durdy käkilik diýen jogal saýladylar. Jogapdan haýsy dogruka gelin seredelim. Togşan diýen o manyny aňlady. Bärde şükür beýgän bu durdyň için ýapjak bolmaz. Sen gepleşiňiz öyle bir bäfleşip durdy. Söyleme. Başlaýas. Inniki sualmyda geçeli. Inniki sual Zeneftan näme manyny aňlady? Göz, saç, alkym, doduk. Seyit nadar seydin ahadar olur goşgusyny şeýle fetirler bar. Zenef dağının alma levleker her kim ondan dağısa atibar olur diye. Şu fetirdäki Zeneftan sözü näme manyny? Saç, alkym, doduk. Durdy. Aýdy jogap. Doduk saýlaýan. Alkym. Bolýar onda alýar. Mehranileşler hormatly tamaşaçylar, owallar saatlaşyň gepleşiginde köne sözler sahypamyzda bu sowallaryň jogaplaryny aýratynlykda boldy. Ahmet alkym diýen jogap aýlady, durdy, dok diýen. Jogaplaryň haýdy dogry Mehranileşler, dogry. Doduk, däli alkym. Terekelle. Ahmet tolaba giýerdiň ha. Başdan giderler. Inniki ahyrky sowalmada geçeli. Şahir Zelili'niň meniň goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek mümkin. Dadyma ýok, men kılsam haray, onuň üçin telbe bolup men geday diýe. Haray sözi näme manyny? Kömek bolýar, nalamak, ağlamak, gaharlanmak. Dost haray isläp geldim de şu günden. Kömek bolýar. Ahmet Şorda kömek bolýar, seni haray isläp geldim. Okän, desanlarda, erteklerde, boşluklarda nalamak. Şo nalaýasy. Haray sözi nalamak. Nalak geldim ya, derdim aýtmak geldim. Ya olmada kömek bolýar isläp geldim. Budy. Nere kömek bolýar? Ahmet Nalamak. diýen. Ağlamak, kavat gelen nokta. Haýdy jogap. Nalamak da var ya. Nalamak da alýar. Ene Mehranileşler ahyrky sowalmyzdaky jogaplarym ýene de üýtgedi. Durdy gollaw diýen jogap aýlady. Ahmedem nalamak diýdi. Jogaplaryň haýsy dogry? Jogap o ýerde durdyň saýlan jogabydy. Ne ýigitler köne sözler sahypamyzda Şahir Kerim Haliýewiň ýok sowallary şulardan ibaret. Gynanmalar men gepleşiň başynda daýdandyryn bäýerleşikler biretmeler esas maksatymyz gadymy sözlerin manysyna düşünmek. Bugun bir näçe gadymy sözleriň manysyna ýyleşýän bilen bilelikde düşünmek. Gepleşigimizde aýdymlar bilen dogryň. Näme aýdym ýerine ýetirmesi? Ben halifalaryň dörejiliginden Medine aýtma aýtyp berjek. Ýerinden Menem halifalaryň dörejiliginden ak kuşlar diýen. Onu aýdymlary siziň ýerine ýetirmeňiz we owallar saýlaşyna dışymda tomaşa edip oturan dinleýijilerimiz, tele tomaşaçylarymyz bilen bir dinlemek isleýär, sizi sahna çağırýar. Kanat açan ey kuşlar, yara salam kavuşurun sizden bilin. Al asmanın uçun kuşlar, arı sırdaşlar, ak şapağı ışılan sizden bilin. Al asmanın uçun kuşlar, sırdaşlar, ak şapağı karşan sizden bilin. Aydımım arzum var, aydıma kuşlar, alkanın gayda kuşlar. Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar, alkanın gayda kuşlar.
Gayratıma kuvan menilmada İkimizin da olsa da aramı yaş yürür bile vur yar elmada İmidin daş bolsa da aramı yaş yürekleri vur yar elmada Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar Alkışalım gaydama kuşlar Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar Alkışalım gaydama kuşlar Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar Alkışalım gaydama kuşlar Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar Alkışalım kuşlar Alkışalım kuşlar Alkışalım gaydama kuşlar nasihat vereyim Yaklaşın sever yarım Jutma Kendim alsan akıl sana vereyim Kebeninin karı atan Jutma Kebeninin karı atan Jutma Garip olur yiğidin vefalı dostu Birisem övünüp olur aşk dostu Tercihedin başına vefalı dostu Bir de bolsan dost yarını unutma Bir de bolsan dost yarını unutma Silindin bol kadır ilime Jedil idil bir hayır zillime Kere soni buli gurlime Bir de bolsan yarını unutma Bir de bolsan dost yarını unutma Bir aydır ağlam akıl sedini Devuz etmen özbeydin gülüne Adam yetmedi hiçbir kişinin Ot var soyup komşu bolum unutma Ot var soyup komşu bolum unutma Bir de bolsan dost yarını unutma Kebenini karı atan unutma
Merhaba ile şew hormat tomuşçular, o wagtlar talaşyny atlygyň bu sanam ahyrlady. Ne bu gepleşigimizde biziň meşhur aýdymçylarymyz, aýdymçy dostlarymyz durdy şeýlede Ahmet Atajanow we Sadyr topar bilen siz üçin bir näçe owadan aýdymlar, jaýyp aýdymlar biziň gepleşigimizde ýetirdiler. Gepleşigimiziň ahyryna ýene orýaly durdyň Ahmediň ýüregine betsen ýaşardyň demek isleýär. Durdy. Mehriban arkadamda köp sag bolsun aýdýan, jany sag bol. Ýyl ýurt bähritli tutumly işler elmedama rawaj alsyn. Menem şu pursatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp döwürde ýaşatýan hormatly arkadamyňam jany sag bolsun, başy dik bolsun. Ýyl ýurt alyp barýan işlerini de elmedama rawajlyklar ardy edýän. Soň ýetler ardylaryňyz hasyl bolsun. Indi şumadan ahyry elbetde adat boýunça öňüňden bilýänsiňiz, öň iki ýyňydam gepleşigimiň sanlaryna gatnaşyp owadan aýdymlar dinleýjilere ýetirdik. O wagtlar taýdaşan atly gepleşigimiň ahyry ýurduň asuwdulugyny, watanymyzyň parahatlygyny, gahrman arkadamyzyň türkmen halky üçin durmuşa geçirýän, gadanýan beýik ýeňişlerini wasp edýän joşuny buýtonşly aýdym bilen demek döwürli şu adata göräde gepleşigimiň ahyryny şeýle buýtonşly aýdym bilen, ýagny Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watanyny ile ýylymyda bagşlanan, ýylymyň şygary bilen baglanyş buýtonşly joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemläri. Gahrman arkadamyzyň, halifa arkadamyzyň janysyň ömrü uzak bolsun. Edid arkadamyzyň dünýäni solup, dünýä görülip, alyp barýan iş elmedama ulara waşyklara betsensin. Ene de alay hepde nesip bolsa türkmen owadyna hepden ýegşenme uny o saadaşyna etmişimde diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Belin başa tez edinip halkyny Baktiyan yolu uğran adam Gün nogdy eleme düşdü yalkymy getirdiň sılmız döwran arkada Bağ-bağdır ýerginsiz iýdegi bil milletler tanalar lider bilen özün giýana söýdir bilen ak ýoluňyz bagta perman arkada Ata ýurdum bir mübarek diýdardyr Yerleri saz, ağaçları duvar Kuzoğunlu elem bağta duşardır Siz meni beyip eyyam arkada Yaşa toğu bakar yalar yalı Arkadağı güllerin zinati Bahtiyar güllerin kanı Dost oğullar yollarında Paraçılığında Dünyan sağı sollarında Ata yurdum ılanış nurunda Arkadağı ile gülünde Adağda yıkal yar bilinde Eminim cennet yerinde Türkmenistan parakarlığında Anatşmanın ve Türkmenistan paraçılığın ve Anatşmanın vatanı asmanında güller bar korur bostanın Bugün ajab toyru tutulya Bahtiyarlı Türkmenistan'ımda Dost oğullar yollarında Paraçılığın sağında